Hemmäňize salam dostlar. Täze dersimizde hoş gördük. Hany onda täze dersimize başlalyň. Start new project. List picker diýip adyny goýdum. OK diýdim. Bugünkü dersimizde size bir sany şu ýerden list picker komponentini we notifier komponentini ulanmany görkezjek. Görşüňiz ýaly list picker şu ýerde list picker komponentini getirip goýan wagtym bärde göründi ekranda. Ýöne notifier görünmedi. Arkada bar diýip şu ýerde görkezip dur. Non-visible components. Ýagny görünmeýän komponent. Notifier bize bir sany habar görkezjek bolsa, ýagny uwedomleniýe görkezjek bolsa ulanýas biz ony. Şu ýerde list picker biz listleri görkezmek üçin, ýagny hatar şeklindäki sözleri görkezmek üçin ulanýas. Meselem, şu ýere ýazaly list picker başda geldik, tıkla üstüne bir basdyk. Alma, erik, bärde-de üzüm diýeýin. Enter-e basdym. Indi şu ýerden birem bold edeýin, biraz galyňlaşsyn ýazgy, birem muny ekrany orta, ýazgylary orta alaýyn. Ondanam screen-iň üstüne geldim. Center, align horizontal-dan center-a goýdum. Indi bloklar bölegine geleli. Şu ýerden biz başda list picker list pickeriň üstünden gelip basan wagtymyzda biziň listlerimiz görünmesini isleýäs. Oň üçin başda haçanda list picker picked ýagny basylan wagtynda saýlanan wagtynda Biziň habarymyz görünsin. Ýagny show diýip bir zat tapmaly şu ýerden. Meselem şu. Show alert notice. Nämäň habary görünsin? List pickerde saýlan listimiziň ady görünsin. Oň üçin saýlanan diýen sözi tapmaly şu ýerden. Selection. Şuň ýaly. Indi emulator bilen işledip görýän. Emulatorymyz açyldy. Indi List-Picker-e bir basýas üstünden. Ýaňky ýazan sözlerimiz çykdy. Meselem, erik diýdim. Şuň ýaly habar göründi. Alma. Görüşüňiz ýaly. Indi bu reňksiz bolup dur. Indi muny biraz dizaýn edeli. Dizaýna geldik şu ýerden. Meselem, List Picker-iň ad üstünde görünýän ýazgysyny üýtgedeli. Birini saýlaň diýeli meselem. Birini saýlaň. Enter diýdim. Ýazgy üýtgedi. Bir arkasynyň reňkini üýtgedeli muň. Hmm. Bu bäriňki däldi, şu şu ýeriň reňkini arkasyny üýtgetdi. Indi background color ýaşyl etdik. Görýäs. Mhm. Birini saýlaň diýýär. Ýaşyl boldy görüşiňiz ýaly. Indi notifier-iň biraz üýtgeşmeler girizeli biraz. Meselem ýaň biraz longda durdy. Indi short indi biraz has gysga wagtda görkezýär. Meselem tekstiň hem color-yny reňkini üýtgedeli. Meselem sary bolsun ýazgysy. Background color ýagny arkasam näme reňkde bolsun? Grey bolsun. Göreli. Görşüňiz ýaly. Isleýşimiz ýaly işledi. Diňläniňiz üçin sag boluň indiki wideomyzda görüşýänçäk.